Geçirilmegi asırlı däbe urulan bu 2 günlük forumun şu ýyl möhüm sene bütün dünýä saglyk gününe gabat gelýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir. Oňa Germaniýa Federatiw Respublikasynyň öňde barjy klinikalarynyň professorlukmandary, ýurdumyzyň saglyk öreş edaralarynyň, şol sany halkara okuw ilmi merkeziniň, halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň, enenin we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi kliniki merkeziniň, halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň, vilayet saglyk öreş müdirlikleriniň hünärmenleri, şeýlekem Murat Garryf adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň molimleri hemde talipleri gatnaşdylar. Forma gatnaşyjylaryň belleşleri ýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň başlanyjy esasyna ýoly goýulan şeýle görnüşdäki hyzmatdaşlyk, soňky ýyllaryň dowamyna hünärmenliň alymlaryň arasyna tejribe alşmak üçin möhüm meýdança urulmak bilen häzirki zaman lukmançylygynyň bir neçe möhüm urlaryna netijeli iki taraply hyzmatdaşlygyň giňeldirmegine, milli saglyk goraýyş ilgamynyň kämilleşdirilmegine, öňde barjy tehnologiýalaryň we enjamlaryň ornaşdyrylmagyna, ilmi işgärliň we ýokary hünär derejeli hünärmenliň taýýarlanylmagyna ýardam berýär. München şäheriniň Grossgadern Uniwersitet hasahanasynyň professory Klaus Parhofer doşu gatnaşyjylar gutlap Türkmen German forumuny ýygydarly esasy geçirmek başlangyjy. Şeýlekem Türkmenistanyň abadan bagtyar durmuşyny öpçün etmek maksady bilen milli saglyk goraýyş ulgamyny ösdürmek meselesine bergen ägirt uly önsü üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimizde Arkadagy Gahrman Serdarymyza çuňur hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Çıkışlarda beýlenilşýäli ilatyň saglygyny goramak Türkmenistanyň döwlet siýasatiniň esasy ileri tutulýan uğrudur. Ýurdumyz saglyk goraýyş ilgamyna durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin awrely halkara guramalary, ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň uğurdaş dödümleri, daşary ýurtlaryň ýeri lukmançylyk merkezleri bilen eşin hyzmatdaşlyk edýär. Üstünlikli durmuşa geçirilgen saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini, Türkmenistanyň bu ilgamyň infrastrukturasyny döwrüwaplaşdyrmak, milli ilim ilgamyna dünýä lukmançylygynyň gadananlaryny iş ýüzünde ornaşdyrmak, ilaty ödürlenýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşlerini giňeltmek, ýylny ýokarlandyrmak, sagdyn durmuş ýörelgelerini berkarar etmek boýunça maksady gönükdirilen çäreler durmuşa geçirilýär. Forumu ikinci güni buğurda ýola goýulan hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek, özleri tejribe alşmak, bilelikdäki taýýarlary utgaşdyrmak meseleleri hakynda çykyşlar bilen utgaşdy. Munyň özi milli saglyk goraýyş ulgamynyň halkara giňişligine işin aralaşýanyny alamatlandyran taryhy ähmiýetli waka uruldy. Häzirki döwrüň saglyk goraýyş ulgamyna wajyp hasaplanylgan meseleler, gaýry goýulmasy lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesi, şol sany enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ulgamyna alınıp barylan işler barada maglumatlar, Türkmen German forumunyň ikinji gününe guralan çykyşlaryň esasyny düzi. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda we halkara giňişligine, çağlyň saglygyny berkitmek, nesilleň sadaşlyk ösüşini öpçün etmek meseleleriniň döwrüň möhüm gözepesi hökmüne kesýetlenen aňladýar. Ýurdumyzda iň täze enjamlar bilen öpçün edilen döwrewap ilmi klinik merkezleri, bejerş öňüne alş edaralary ýygydarly gurulyp bulanmagy berilýär. Şol merkezlerdäki häzirki zaman enjamlarynyň aglabatynyň Germaniýa Federatiw Respublikasyna öňürlen we bellenilmäge münasipdir. Germaniýa saglyk goraýyş ulgamyny öňde barjy döwletleriň biri bolmak bilen bu gurda köp ýyllardan beri ýurdumyzyň esasy hyzmatdaşdyr. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrligi bilen Germaniýa Federatiw Respublikasynyň federal saglyk goraýyş ministrliginiň arasynda saglyk goraýyş ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünmek hakynda ähtnama we Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrligi bilen Friedrich Ludwig Maximilian adyndaky München Uniwersitetiniň Grossgadern klinikasynyň arasyna hyzmatdaşlyk etmek hakyna alalaşyk üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ozul gadanlan alalaşyklara laýyklykda türkmen hünärmenleri diňe bir Germaniýa klinikalaryna ýygydarly bilim almak we hünär taýýarlygyny geçmek bilen çäklenmän, eýtem şeýle onlaýn duşşuklyň netijesinde akademik ara gatnaşygy giňeldiýärler hemde lukmançylyk tejribesiniň özara gyzyklanma bildirilýän meseleler barada pikir alşýarlar. Bu gedekki forumyň maksatnamasy çağı kesellerini bejermegiň döwrewap usullary, çağı revmatologiýasy, süňk ýylygynyň transplantasiýasy bilen baglanşykly meseleler, onkologiýa keselleri bilen kesellerni bejermek hemde ruhy durmuş taýdan gollap bermek, amaly lukmançylyga sany tehnologiýalar ornaşdyrmak ýaly möhüm uğurlary öz içine alýar. Bu uğurlar lukmançylyk hyzmatlarynyň ýylyny ýokarlandyrmakda, uly ähmiýete eýe bolmak bilen Türkmenistan we halkara lukmançylyk beleleşigi üçin möhümdir. Germaniýaly hyzmatdaşlar özara bähwetli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda, başlangyçly çemeleşmek hemde bildirilýän ýokary anam üçin Türkmen tarapyna hoşarlyk bilirim. Häzirki zaman saglyk goraýyşyň ähli meselelerini çözmek boýunça täze çemeleşmeden gözleginde netijeli hyzmatdaşlygy hasam pogtalandyrmagyň zerurdygyny bellädiler.
German hünärmenleri ýoly goýulan netijeli dialogy giňeltmek maksat edinýänliklerini tasdiklap, türkmen kardeşleri bilen toplan tejribelerini, täze almamaly işläp taýýarlamalaryny paýlaşmaga taýýardyklaryny beýan etdiler. Munyň özi Türkmenistanyň saglyk goraşylygymyň döwri baplaşdyrylmagy, onuň innowasion ösüş ýoluna düşmegi bilen baglykda aýratyn ähmiýeti eýedir. Forum ahyrynda taraplar häzirki zaman lukmançylygynyň möhüm meseleler boýunça geçirilen dialogyň netijeli häsiýetini belläp, bu pikir alşmalaryň biziň dostlukly ýurtlarymyzyň halklarynyň saglygyny berkitmäge hemde awadançylygyna gönükdirilen bilelikdäki tatlamalan we başlangyçlaryň durmuşa geçirilmegine ýardam berjekdigini anammelerdiler. Döredilen ähli şertler üçin foruma gatnaşyjylar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.